Alo. Lübimi nirde sen? Magazynda. Ma kosmetika la men kosmetikam gutardy. Bolýa näme almaly? Pomada. 观众朋友们，大家好，您正在收看的是俄罗斯之声新闻报道。今天是2013年9月27日。 Это не женщина, это беда. Я с такой, как она. Alo. Lübimi ma manikür saýlaş. Saňa ugratdym suratyny. Bolýa. Kökäm ikisem bir reňk dämi? Gözüm kör däldir ha gowja seret. Aý ikisem bir reňk ha. А горький вкус твоей любви меня убил и теперь без сил. А ты Öýleniňden soň erbet semräpsiň-eý, Aý Wasýok. Wasýok, Ženka betinden nahar bişirýär darow, iýip iýip doýup bilemok godaňadam. Garna sere darow, beýle bolda. Wasýok, öýleniňden soň gaty erbet horlanypsyň-la. Zato aýalymyň bir million podpisçigi bar TikTokda. Lübimi gel TikTok çekmäge kömek et maňa. А горький вкус твоей любви меня убил и теперь без.